بسم الله الرحمن الرحيم. من سوميتنا من çörömiyetena من زندگیم qiyinçılıqda men bir faqirlikda yaşap ben horlikda yaşap ben diýilýän bir faqirlikda yaşayan insanlara belki musulmanlara kıyamata seni dersdir. Peygamberimiz mahlukatın en azizi, feriştelerden derecesi yukarı adam. Ey bireme horlikda geçirip beren mümin musulman ayal o erkekde golla. Peygamberimiz görün şol aziz terin mahluk bolup zol ferişteli gelüweti Hudaýa diye. Dağlı kızıllan bolsaňa süýşüp gaýsyn niden Hudaý berjek diýen adam. Onu yok bolar. Men dogamy kıyamada ummatyma goýdum diýen şeýli bir aziz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen garyndaşlar bilen horlukda geçiripdir. Bizlerden çünkü ola kan gövüllükdir bir. İkincisi de çın horluk işte aynı o düşüneýlik. Çın garyplyk, çın fakirlik, çın mätäşlik ol garyplykdyr. Ol mätäşlikdir, ol horlukdyr. Adam dünýeden geçenni we kıyamet gününde birje däne sogaba mätäş bolsa. Ýaşy düşünmeli görürüňiz. Bir imani we düşünmeli mesele. Bir adam 100 ýaşap çürük bilen suwuny horlukda geçiren adama ey müminler, ey musulmanlar, ol adam garyp däldir. Garyp kimdir? Garyp bir adamdır, Hudaý etmesin onu. Şu dünýeden ruhy çykyp gidenden soňra, yani ulanasın. Ruh çykyp gidenden soňra, awwelin fursatda bilýä, bitada perden gurrungy ýok, gaf penjaran gurrungy ýok, düşegiň gurrungy ýok, mobilin modelin gurrungy ýok, anwa bizire aqsan bizire awadalyklaň daşyň sengin gurrungy ýok. Ruh çykandan soňra bilýär, bitada fakat maneviyat var. Bitada fakat soğat bilen günan gurrungy var. Başga adam gurrungy ýok. Bir mahal bide gurrun bilatla. Bir mahal düşep qafi penjara aňry ýerde gurrun bolywati. Emma ruh çykyp gidenden soňra çykdy bilýär. Ey Hudaý, indi bidatdan gurrungy ýok. Bir renklen zatdan gurrungy ýok indi. Şo taada açyk biljek soğap yani Allah Teala'nın rızayeti gerekligi. Bir däne Hudaýyň hoşlugyny çöplep girmedimişdigi. Oňa şu taýdaky horlygyň adyny näme diýerler? Diýin şoňa garyplyk diýip. Diýin şoňa fakirlik diýip. Diýin şol adamy horlyk diýip. Ruh çykandan soňra oňa bilýär. Verenlige inni ýol ýok. Awadan keplemege inni ýol ýok. Olar bu dünýede hewr deren agly burun owdallap keplep işin ewe salýan adam indi derenlik bilen ewe düşüp bilmeýär. Muhatir tiz kerden mistra göz şikastem mine giret fazlaşa. Derenlik bilen nagatyn edip aýtşyny muhatir tiz kerden mistra owdan keplep deren keplep öz ýaňdan özüň dogurlap o ýol dälipdir. Ýol näme? Göz şikastem mine giret fazlaşa. Can Allah'ım men bir günahkar benden boldum diýip öwe gelmesem onun başga ýol ýok diýipdir. Muhatir tiz kerden nistra göz şikastem mine giret fazlaşa. Can Allah'ım diýip öwe başyn ýykylmasaň ondan başga kişi kabullendir. Ruh çykanny bilýär şonu. Maddiýatyň içinden, dünýäň içinden, bizat jesediň içinden çykyp ogranna şonu bilýär. Biz Peygamberimiz horlukda geçiripdir. Ol 300 ýyl bolsun aslan. Ol horluk däl. Ol garyplyk däl. Garyplyk näme? Garyplyk adamyň ruhy çykandan soňra can Allah'ım maňa bir dagyga wagt ber. Bir dagyga, bir saniýe, bir saniýe, bir maňa bir wagt ber, bir dünýä iýer, bir däne sogap galanyň diýip Hudaý Taala aýtjak. Ýok. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. إن قيامة تجري كسم
İyiliğinde iyi vermeyenliği veçse Hudaý Taala. Eger Hudaý Taala ey mümin musulman doğullu, eger Hudaý Taala bir adamı qayta iyi verecek bolsa bara, Hazreti Hamzany iyi vererdi. Hazreti Hamzanyň ruhy, o yoldaşlarynyň ruhy beheşte gittir da, bila näme diýipdirler? Jan Allah'ım, sen beheşte her näme dilesek berjek diýip aýtýan. Hudawanda, biz senden dileýäs, bizi qayta dünýä iýer, ýene şehit bolardy. Hudaý Taala şolara diýipdir, ýok, men inni kestim qayta iý vermeýän diýipdir. Şolara iý vermenden soňra bir adam eki bir töber ömrüni geçirip, muht geçirip, Hudaýa men günäde geçiripdir, men qayta iý ver diýilse, evet bolmaz diýjek Allah Taala. Eger iý berilýän bolsa, maçaly iý berilirdi bir töper adamlar. Bir çyn fakirlik, çyn horluk, ay men günüm falanjyra geçene, men zindigim falanjyra diýip hiç zeyrenmäýin. Çyn garyplyk ol wagtdyr ki, bir jidana sogada insan mätäç boldy. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasyny bu barada aýdyn, ondan soňra bir gurrundan çykaýdy. Peýgamberimizin duasy şu. Rasulullah'ın duasy, başymyzyň täjiniň duasy, gözümüzün nurunyň duasy, namazda adyny tutup salavat okuyan adamyň duasy. Rasulullah we gurrun üstünden geçiremäýin ha. Hatta azanyň içinde ady tutulýan adamyň duasy. Näme diýänmişdi? Allahumma rzuqni aynayni hattalataini qabla an takuna ad-dumu'u daman. Ey canymyz, malymyz, mülkümüz, enata oğul guýdymyz fedas bolsun Rasulullah canım sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Näme diýdi weliýa? Hudawanda. Men şu iki özümden fakat ýaşakdyň şu dünýede. Haçan ol zamandan ewinçe, ol kıyamatdan ewinçeki şu akjak gözüň içindäki ýaş kan bolmaka. Hudaýa şumal aksın şu öýlipdir. Ene guripdir kähemet. Asan akana koýmylak ýaş. Asan işi ýok diýanat bilen. Beýik Allah muhabbet bilen işi ýok. Hudaýyň ryzaýaty bilen işi ýok. Allah'ın kahary bilen işi ýok bu göz. Ey can dostum, näzire göz bolupdyr bu gözde. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýanmışdyk. Allahumma rzuqni aynayni hattalatayn. Hudaýa maňa bir göz ber, sen ışkyňda ve sen qaharyňda gözümden ýaş akyp dursun. Haçan? Qabla an takuna ad-dumu'u daman. Ol zamanyň ewinçäki, o da kıyamet gözüň ýaşy gana tebdil boljak. Kıyamet günü günahkar adam ağlayacak, gözünün ýaşy tamamlandan soňra gana akjak da. Kıyamatta günahkar adam ağlayacak, gözünün ýaşy tamamlandan soňra gana akjak. Hudaýa meni şo güne goýma, goý şu dünýede gözümden ýaş aksyn. Ta kıyamatda ol gynçaklar görmäýin diýmişdi. 5. Ol Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem horlukda geçiripdir. Dogry, ýöne eger çyndan şol horluk bolsa, beýik Allah Taala Rasulyny horlamazdy. Ol horluk där ahim. Horluk adam ýanky urrunda, ruhy çykandan soňra hey birje sogaba mätäç bolup ýykylyp galsa, indi iý berilmede horluk şotaýdyr. Horluk şotaýdyr. Ey aýdyp duran ýaxşy ýürüňe ýazda goý. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.